Salam alik eri vatandaşlar. Arası asmanın aslında, parahat dininin üstünde, sizin aslı halal olacaklarını asıl berekedin yar olmağını, maşgalanızda kim işe çağı ülkelerinin yanlanıp durmağını arzu ediyoruz. Bizi bağıtıyar durmuşta yaşadık. Hasan, bağıtlı geleceğe alıp barayan, kahraman arkadağımızın canı sağ, bilent başı aman olsun. Mehvan arkadağımız tarafından bağdalığa verilen, bir karar devletimizin bağıtıyarlık dövrünü, milli medeniyetimizin, milli mirasımızın ösmeğini, özlerinin sallamını, koşantılarını koşan tapılgısız ustaatlarımız ile yayılıyor. Has tatayı geçen asırın 60-njy, 70-njy, 80-njy ýyllarına dören şirinden şirin aydımların yüzler çösü, halkımızın kalbına singip göwün küýsegine uruly. Şol aydımlar ýanglananda bolsa teşne göwünler ganýar. Mehman adamlar, miras teleýlymyna ilkinji gezek ýaýlymy goýberýän, her aýdymda aqbal bar diýen bu gepleşigimizi size hödürleýär. Biz bu gepleşikde kalplarda orun alan aýdymlaryň, sazlaryň görüş taryhyndan söhbet açmaly makul bildik. İslenlik bir aýdymyň taryhy aqbaly bolýar. Biz hem bu gepleşikde şahyr hem diktir, gelli bäşiýiň sözlerine döredilen, halk içinde meşhurlyk kazanan Dutarım, Kinde, Çınarım, Tapar Öreýiň sözlerine döredilen durnalar ýalyp bir näçe aýdymlar barada söhbet etmekçi. Ol goja senetkär baba gammaryň mehr ihlasyndan dölen Dutarım. Gaýgy hasret basan bu dep köňüldür, owadyň ýanglansa eder Dutarım. Köklerimi bulladık benim keyifle, dağı yarıp parlap çıkan çınarım. Sana nesip etsin yerin aksiydi, sayesinde çeşme çıkan çınarım. Ülkem yaşıl geyende bülbül aşık yadıma, altın elenine durlu aşık büyüdüme. Şu aydımlar bilen bağlanşykly söhbetdeşligimizde mukamçy kompozitor, Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Şarif, hemde şahyr dinanymyz Artyk Cemal Annöwedov. Akmurat Halipa şutaýda bir Dutarym aýdymynyň hemde Çınarym aýdymynyň, Durnalar aýdymynyň, şul aýdymlaryň özüňiz kompozitory, sadyny döredici Halipa bolup dursuňuz. Şul aýdymlar elbetde bir halkyň içinde de, ýaş nesillerimiziň arasynda da näçinji ýyllarda dörenligi, sözüniň kiminkiligi, hemde şoň sadynyň kimin ýazanlygy gyzykly bolýar. Şonu eger mümkin bolsa gepleşigimizde şul aýdymlaryň näçinji ýylda dörenligini aýdyp berseňiz. Aýdym döretmek üçin halife görmeli. Şol döredýän adamyň häsiýetem, şoň bir hemme tarapdan dünýä garaýşy, şoň uswatlygy, şol owallara siňmeli. Men Sahaň ýanyna bir 11 ýyldagy halife şäherç bolup berdim. Onun 10 gatlarında da näme ol belli bizim halifamyz mukamçy, Ozakçy, halife Atawliýew. Men öz halifam mukamçy Saat Äsmemedow. Umman men özüm bagtly hada edýänler kän halifeler gördüm. Türkmeniň sunnatynyň kökü, özüni, şu çeşmeň arasy uýalak hemmeti bir ýer. Ýolları görünýärlerde, sarık salar ýolly, ýomut göplen ýol, umman kän ahal ýoly. Ýöne şoň hemmeden
kökü bir de Türkmenin owazydyr. Şu dugutar diýilenine bizim dugutarmyň owazyny hormatly prezidentimiz Gahman Arkadamy çeşmeň arasy suwuna deňýärler. Owazda. Ve şol owaz diýe, şu halipalar diýe aňardan ýaşa çeşmeň arasy suwyalyk şu nesille şol geçiripdir. Şo da dowam etmeli. Gelwäsi filanmen ilki döwrden aýdymdan çeşmeler diýenler. Onun feýle gelsen bu dağlara, dağ jerenleri, ýanka ýöňüň aýtdyň sınarym. Bunlar kämne? Näşe dağ barada şeýdipken aýdymlary bir öz dinleýijimle hödürledik. Gelwäsi işledim, menne şeýler pikir döretdiýdim. Şu dugutar şuň ýalyk diýdim, pirli zat, halipalar şonu dowam etdiripdirler. Utar barada diýdim bir şu geçmişi, tarihi barada gurrun berip halipalara ýatlap bir söz ýazaýsaň gowy boljak diýdim de. Gowy pikir diýdi. Şahir Gellibaşiýew, sizem kompozitor Akmurat Şaryp. Ine görýäňiz iki tane bir sunwatyn birigen ýerine de hökman ajaýyp kalba siňjek aýdymlar dörýär. Sözüm aydın döredi bilýär, heň döredi bilýär. Heňem söz döredi bilýär. Ona şeýle pikirimi aýtdym, olam maňa diýdi, ona bir maý ber diýdi. Ýöne men diýdim. Şu babagamlardan alyp gaýtda diýdim. Göre ol lesandan, o saatene maripdan, şu owamyza bir gar eneler bor diýdim. Gurrun merýät diýdim. Şoň üçinem şu men diýdim, şul aýdym usulen diýdim, şu öz elimdäki senedim barada diýdim, bu taryhy bir dinleýije gurrun ýetse, şol arzum bar diýdim. Ýöne diýdim, şoň boğunam olmaýar boğun bolsun diýdim. Sözümüziň şu taýtyna şeýle bir sorag bilen ýüzlenesim gelýär halipa. Şahira da şu goşky ýazany bilen hem şonu bir aýdyma heňe salmak üçin ine kompozitoryň özüniň maslahaty bugun sanlar gabat gelmeli. Getirdi şu goşkyny 80-nji ýyllar şu. Ol goşetenetkar babagamlaryň mähir ihlasyndan dören utarym. Gaýygy hasret siňen bu uzak bogunlar owalyň ýanynda erer utarym. Gaýygy hasret siňen bu uzak bogunlar diýär. Adamda görýän durmuşda begenen unuň bolýar. Gyýnanan unuň bolýar. Şonu da öýe baranda birden nekad utaralyp bir tapar şeýip aşağı kakýan da şonu. Şonu sen pikirini täzeläp bilýär. Şo owa. Suwol wagsyň ummanyna boýlan. Şol suwol wagsyň diýä umman nimek şoň halipalyk derejesi şoňa boýlan diýär. Onuň diýe şükür wagsyň diýe arnamy tip saýlany billagan goluna saýran utarym diýär. Perdelerine müňläp mukam gonumy diýär. Ansan ogly sen dinläp ganymy. Yanlının qara dälin ýanymy, gözü ýaşly, bagry girýän utarym diýär. Indi pırlağanaq diýär. Ne azap ýanglanýar pırlağan pendi. Seneden har saklan baynamasyn diýär. Onuň hanset ustanyň diýär, ustad perdendi diýär. Jeppar bilen bagy giren utarym. Indi şo ýerde Jeppar halipan kakasyny hanset utdy diýän ekenler. Kümüş utsady. Belli dergar. Şo gulyaka diýär, şo gyýyl masalan ýakasynda bolsa, şol şeýdi geden görköz be. Hazret ustaň ýazany gulyaka diýdirýän ekenler. Bizim hormatly prezidentimiz Gahman Arkadamy her bir kärde hakyky halipa, hakyky şäherine pata berýär. Jeppar Hazret mullaň şäherdi. Şoňa pata beren adam. Indi mullaň ýanyna sadyk ogurýanlar geler eken. Halipadan gowy salmak mümkin näme? Halipany ýasasyny gaýtalap bolmaýar. Ýöne şäher tökümini sen şoň dowamaty bolmaly, dowam etdirmeli. Ona sonra gelip halipa "Salamu aleykum" gelip bir baga gireliň salwetine diýer ekenler. Mullaga. Ýanky getirem şol. Baga gireliň salwer diýenlerine mullaga oglanlar men baga gireliň salwererdim. Ýöne men başga zat salwereýin. Ýöne siz şonu Jeppar berden dinläýin diýer eken. Bu Türkmeniň goşa täzi bar, bir magtym bolup bir goşa täzi. Şol goşa oturuty älim hyrydar, şöhraty älime ýaýran utardy diýär. Hormatly prezidentimiň arkadamyň ömrü uzak bolsun. Şu owazlar ýanglanyp durar ýalagatda. Şu her ýyl mukamlar salynýar da. Näme meselçe gökde mukamy diýär, aýralyk mukamy diýär. Onun bir tapar sonra varanda bir zat diýdi. Haşin aýralyk mukamy näme sanıpdyr, näme gurrun bar, gökde mukamy näme.
Şo dutarın owazyna diýdi. Şo ady gidiýän zalyň mukamdan. Hemmeti şoň içinde gurulmak duranlar diýdi. Buna başga düşünülmek gerek däldir diýdi. Şoň içinde gaýgysam bolsa, begenýän ýerem bolsa, şo dutarın owazy aýdyp duranlar diýdi. Ana dutarym diýen aýdymyň döreşi şoň bilen bagly. Dutarym diýen aýdymy ilk ýerine getiren Türkmenistanyň halk artisti Halipa Bagşy Oranypet döwletleri. Oň ýanyna da men özüm sadanlyk etdim. Gyzakda da Çary Allah durdy diýip Türkmenistanyň atlanan gyzaksy Halipa mene garaň gyzaksy sosialýan. Ana dutarym mardak bezek bolur. Halipa inha şol dutarym goşky şeýle ajaýyp döräp görýäňmi? Siziň bir sadanyna ýüregiňizde täsir edipdir. Şeý diýem bir halkyň içinde meşhurluk kazanjak owadan owazly dutarym aýdymy dünýä inipdir. Şol aýdymyň häzirki döwürde şägirtlerine bir geçirişiňiz dogrusyna da bir aýdyp berseňiz. Nuriyat Bayramov'un evine Halipa Bagşy bolup geçdi. Şoň agtyry, onuň bilen beňne öz Halipamyň nesli Altymrat Türmemedow öz şägirdim. Şoň bir dowamaty bolsa, şo bir ýoýulman, ýende bir täze öwüşgün bilen şo bir diňleýije ýetip duran senem bir şoň bir döreden adam höküminde begenýäň da şoň. Ene men şo şägirtlerimden da şeý diýip aýdyp görmür. Şolay. Koca senetkär Babagammyryň mehr ihlasyndan dölen dutarym. Gaýgy hasret basan bu dep köňüldir. Owazyň ýanglansa erer dutarym. Oglolmak şeň oglonlukdan oýnanyp, çuwalmak şeň ummanyňda boýlany. Şükür versin al-namus faylani, mullagan kolunu saydan tutarım. Yap perdelerine müklap mukam konnumu, anhan oğlu seni dinlap kannumu. Yanlananla kara dälin yanlımy, göz ýaşly bagry bir ýan tutarym. Ahawni azap ýanglanýar pürlagan fendi. Ne azap ýanglanýar pürlagan fendi, senedin harhaklan baýnamak şitli. Han feher ustanyň ustat terlendi, jepbar bile bagy giren dutarym. Bütünlüğün koşa täze bar, bir mantymly bir koşa. Şol koşa gudrota jahan hırydar, şöhraty jahana ýaylan dutarym. Şükür versin al-namus faylani, mullagan kolunu saydan tutarım. Senetkär Babagammyryň mehr ihlasyndan dölen tutarym. Gaýgy hasretine ýürden köňüldir, owalyň ýanglansa erer tutarym. Oglonmak şeň oglonlukda oýnar,
yandım uylani. Şükür varsın anamı sin haylani. Mırlagan olumlu hayran utarım. Tek perdelerime mümle bukam gönlümü. İnsan oğlu senin dinle varlımı. Yanlarında karı beni yanımı. Gönül yaşı bağrıdır yayın utarım. Ne acap yanlar pırlagan pendi. Ne acap yanlar pırlagan pendi. Senedim hartamdan baynaman şimdi. Hatehet mutfanı mutfan kendini. Cepbar bilen bağı giren utarım. Bu turmunun koşu koşu tezi var. Bir mal turmunu bir koşu tar. Sol koşu kudrotun zakhan halidan. Şöhratın zakhanı yayran utarım. Hayra yine şanı göğrüm şanına. Saragan olunuz hayran utarım. Mırlagan olunuz hayran utarım. Hormatly Halipa Şutaýda şol çynarym aýdymyň döreýşi barada şu Şahir Gelliwä şifin sözlerini ýazypsyňyz-da şol aýdymam çynarym aýdymam. Olam bir halkyň içinde ýaşaýan meşhur aýdymlaryň biri. Çınar barada aýtsam, tebigaty bir ýan agaçlaryň biri da. Gelliwä şeýle bilen aýdym etdik şonu. O da şol ýanky diýim ýara 80-nji ýyllarda dören aýdymlaryň biri. Sigiratyň meňe etdim bir batyr mezidi. Afırlaryň türü şol belent berdi. Jülgüleriň golky eýnalar kerde huzuruňa gelip çökön çynarym diýe. Başyna iş düşüp goýdy ganyň ol. İje kezan gelende zar delil bolup. Indi diýen mert çınar da. Sen mi diýe şol nasar gerden alyp diýe. Başyna atmana diken çynarym. Sen şol agyr ýagdaýym çınar sen eginiňe göterip bildin diýip. Ana şoň ýalyk manyna maňa gelbäsi düşündirdi maňa şol. Näşeýdim şonu aýdym dünýä ýylyny. Ol aýdymam ilki ýerine ýetiren Türkmenistanyň halk artisti Halipa Wagy Nuriyat Bayram o sadanlyk eden özüm. Ýende sadanlyk eden biziň ulu halipamyz Sary Wagy ogly Uras Sary. Bu aýdym hazyran zat ol halkyňky da. Dinleýänki. Men şumatyn şol öz aýdymym bolýan. Şo birden nekasen aýdym diýenlerine şoňa halk aýdym diýesim gelip durda. Sebäbi halkyň içinde ýaşap berdi. Şo halk türü dünýälik şol. Dutarmam, çeşmelerim. Onuň ýene bir zat diýerdi. Men halipam sagaga. Şu aňyrdan gelýän sagalar bar da. Ne görýän plan fazyky diýer mukamlara. Şolaram diýip şuň ýalyk täze dürüdülen aýdym salaýarak dörödün ne biri. Ýöne şoň ömrü uzak bolsa diýe onuň halkyň adyna gidýär diýe. Şol halk dörödür diýerler diýe. Halk aýdymy, halk saz bolup galýar diýerdi. Bir nesille de görýänmi şu bir dowam etdirýän nesiller bolýar. Ana şu Serdar Bayram fon şu Nuriyat Halipa şu nesiline şoň käri dowam etdirýän şähertleriň biri. Şäherdim aýdymy aýdyp berer. Köklerimi bulladıp menin keyine dağ yarıp parlap çıkan çınarım. Sana nesip etsin yerin aksiydi, sayesinde çeşme çıkan çınarım. Ulgum şahalarım
asırların verdenli. Dağları denettin pelvan verdenli. Kim keseni başta ekin sınarım. Çöken sınarım. Başına iş düşüp gölüğen doluyup ecek eden elenle var elil olur. Gelmiş soluna sarı gerdenle alıp başını asmana dikersin arım. Şeylemi kadeyiklerin ıkbali yağsı yaman barzın çekilsin arım. Yemin teyine dağı yarıp parlap çıkan çınarım. Sana nezih etsin yerin akülü, sayesinde çeşme çıkan çınarım. Ulgum şakayların firdamli, bedel durun şelpelerin derdenli. Dağlara denetin pelvan eldenli, kim keseni başta yeken çınarım. Atırların sarı sol belen ferde, zülvaların görkü elmadar kerde, huzuruna gelip çökün çınarım. Başına iş düşüp bödüğün doluyup ecek eden gelenine da delil olur. Hem sonra çari gerdenle alayım, başına atmana diken çınarım. Şeyle mükemmeyim ıkbali, yağsı yaman varsın gülüm sınarım. Halife
şu yerde sözü Sapar Öräýewiň sözlerine ýazylan durnalar aýdymyňyz bar. Ol halkyň içinde bir toy bayramlarda da yerine ýetirilýän, uly meden çärelerde de bir yerine ýetirilýän ajaýyp aýdymlaryň birine öwrüldi. Şol aýdym ursuny bir gurrun berseňiz. Durnalar aydymam şu 78-nji, 79-njy ýyllar dören aydymlar da şolar. Şo ýyllarda Indi şo ýerde bir tetir bar da şo. Gül ülkemden göçmäňsiz diýär. Ya dillere uçmaňsyz. Derman durus warka ýat ýerden uçmaňsyz. Ola bir tetir. Ak kanatlar galgasa, gül ülkemde galgasyn. Sizin bilen hoşlaşıp iyi onlara kalmadın niyeti. Şu diye başka yurda gitmeyen ya şu bizim bir öz yurdumuzda aktuğulardan içip şu yollarda gelip böyle diyen manıma düşünüyenler sonra. Ondan ben onu Saparağa dedim, şunlara Saparağa dedim. Ol bilene ak, ben aydım edenme. Be dedi. Ben özümden bilmedim on durnalar dedi. Tuvalımı uçurayıp fınav dedi. Şunun neydi? Daha sonra gelip görkem dedi. Pahtacılık meydanına dedi. Durnuçup var yani kendini. Şonuna yazdım şu koşkoyun dedi. Şolunu teredim. Şol şahyryň özüne de durna uşu täsir edenler. Oşu tetirlen döremeğine. Oranın petulukna arif yerine yetirdi. Anne verdi attanıp, estrada görünüşünde de. Umarsa durnalar amın şumat bir halkın içinde bir yankı dizim yarap, halk aydım yarap, men bir döreden aydımlamda, ömrüde aydımdan bir yer olup kaldı. Sizin bilen niye hoşlaşıp, iyi onu arap kalmadın niye de. Ana bana tehir eden yer son. Onun men de bir yer tehir edeyim. Ak kanatlar kalgasa, gül ülkemde kalgasın diye. Şu bizim şumat görýän mi? Şu garastylygymyz, şu döwürler, şu şahyr, şu wagt Saparağa, şu garastylyk, şu döwürlere bir bolaýsa, bor diýen manada tetdilenler şonlar. Ya diýerler uçmaň diýär. Ana şu tähir eden tetirler bar. Goşgom aýdym döredi bilýär, aýdymam goşgyn döredi bilýär. Ýöne şolun ikisi şahyram, şu sanyýa diýenim kompozitorym ikisiniň pikiri birleşdi. Şol aydymyň ömrü uzak bolýar. Şol onuň halk aydymy öwrülük edýär. Ülkem yaşıl geyinde bülbül aşık yadıma. Altın elenine durna aşık büyüdüme. Göğe öymesi gök tıvanı kalgayanlar. Gök asmanın kayması sizin gözler kanmaya. Devur urap pırlanar durgul durnalar. Düşse sizin keşkini bulon çoktu durnalar. Durnalar, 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 durgul durnalar. Derman dursu arka yat yerden uçman Akanı kırgalgasa gülülken algasın Sizin bilen hoşlaşıp ilgun qarap kalmasın Sizin bilen hoşlaşıp ilgun qarap kalmasın Durnalar, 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 durgul durnalar.
Sen asıl yeğenle bildin aşık yadıma. Altın büyüdüm gelenle bunu aşık büyüdüm. Dövür pırlanır dürveli dürlanır. Müstefilin keşfini bulun şofurlanır. Ay müstefilin keşfini bulun şofurlanır. Durnalar, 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 durveli durnalar. Yat yerlere uçman kızı. Derman deri tu arka, yat yerden uçman kızı. Akanı tır kalgısı, ülkemde kalgısı. Senin bilen hoşlaşıp, ilmin karam kalmasın. Ötüm bilen hoşlaşıp ilmin karam kalmasın. Durnalar, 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 durveli durnalar. Durnalar, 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 zan durnalar, durveli durnalar. Halipa ine görýänmi? Şu wagtky bir adyny agzap geçen meşhur aýdymlama dutarymam, çynarymam, durnalaram halkyň içinde bir ýoň bolup özüňiz hem aýdýaňyz da sadyny döreden özüňiz bolsaňyz hem halk aýdym diýesim gelip dur diýäňiz. Şol halkyň aňyna siňip kalbyna ornalan aýdymlar. Her kim diýä, öz şagirdine, öz nefsine diýä. Şol öz halipadan gelýän ogry şonu nefsine geçirmek diye son borcudur diye. Sebäbi diýsen şol sana bir jogapkar bir sana bir wezipä bolup durýar-da. Şonu hükman şol atlar diye şol halife hükümüne şonu ya nefsine geçirip şonu aýtmalylar diye. Şagirdime diýen siz hormatly prezidentimizin saýasynda, gahryman arkadaşymyň saýasynda siz bagtly adam diye. Size öwrülmäge hemme mümkinçilikler ödýär diye. Şagirdlere şalipardan eşden atdan bir nehip bolsa, arkadaşymyň bir işe geçirer, şagird yetiştirer. Halipa da şagirdine pata vermeliler. Şo pata vermekliň özüm arkadaşymyň bir işe alak, şol her dowam bolmaly. Artık Cemal sazda gudrut bar sözde keramat diýilýär. Siziň hem özüňiziň inhe şu gepleşigimizde gatnaşyp bir dutarym aýdymynyň çynarym aýdymynyň hemde bir durnalar aýdymynyň halk içinde bir ýoň bolup ýaş nesillemizin arasynda da bir häzirki günde belentden ýaňlanyp durmagyny özüňiziň bir pikir garaýşlaryňyzy aýdyp berseňiz. Ýazynda ak ýagşy seydi joşurar. Juwandyr bu watan ýene ýaşarar. Bagşytynam, şahyrynam joşduran döwrümüz bar, döwürlerden ziýada. Ahryman hem mehran arkadagymyzyň saýasyna türkmen halky medeniýetde de, sungatda da, her bir ulgamda halkara derejesinde parlap öňe barýarda. Hormatly prezidentimiziň saýasyna milli medeniýetimizi, şahsiýetlerimizi öwrenmäge bir uly mümkinçilik tapdykda, muňa da büýsenýäs, begenýäs. Sebäbi sözde gudrat bar. Gelwäşiň goşgusyny sen şol naçar gerden alyp başyny asmana diken çynarym diýdi. Magtum ol pragyň bir setri ýadyma düşýän Ahmet Halipa şu gelwäşiň ýörüýdi Halipamyzyň şu sözlerini zabana getirip oturýar.
otursam ağaçlar bilen diýen setirler bar da halipa magtum ol pragyny. Diýmek gelibäşi hem şudatlary duýan bolmaly. Tebigy taýdan şudatlary duýup şu setirleri ýazan bolmaly. Sebäbi yürekden şahyr, bagşy sadanna yürekden joşmasa, şonu duýmasa joşmak mümkin näle. Halipa şägirt ýolunu dowam etdirmek. Bizde sadanlar ýörüýte öz şägirtlerini, bagşy sadanlar öz şägirtlerini bir şu gadymy geçmişimizi, milli mirasymyzy dowam etdirmek bilen geljek nesillere asyrlardan asyrlara aşmak üçin ahrat halipa dagam beýle halipalarymyzdan ýörüýte öz halipalarymyzdan ýaz şahyrlaryny hakda ellerinden gelen gaýgyranaklar bizde uly buýsanç, uly bagtyarlygy türkmen halkynyň magtum ola tamadyň ýene bir setirini ýatlasym gelýär. Adam ogly bu dünýäge gelen soň at bilen awray alan ýagşydyr diýär. Özümiz hem şahyr hökmünde döreçilik adam hökmünde halipa şägirt mektebini dowam etdirip ýa-ni Altımurat öz şägirdim diýip aýtdy da bagşy sadanlarda bu ýol mektep dowam edýän bolsa şahyrlarda, ýazgylarda da öz şägirtleri bar da her aýdymyň öz bir uzun ömrü bolýar. Muny asyrlaryň ýaňy şu balyaly süýji gaýnap duran sazyň, aýdymyň sözüň jemlenen ýerine belent balyaly süýji owag heň emele gelýär-de asyrlardan asyrlara hap aş buýjap süýjap oraýaşar. Ahrat halipaň ýan gaýtşýaly ondan halk aýdymlary bolup galy berýär-de. Elbetde. Gelibäşiň sözlerine döredilen Ahrat Şaryfyň sadyna döredilen çynarym, dutarym, käkilik ýaly bir näçe aýdymlary geljek nesillere bir halkyň aňyna ýagşy ýatlamalary bilen galda türkmen halkynyň alnyndan ak gün bolup dogan Ahryman hem mehriban arka dağımyzyň belent başynyň aman, janynyň sag, Türkmenistan rewaçlygynyň watany ýylynda hemişe il ýurt behbetde tutýan tutumly işleriniň rewaç bolmagyny tüýs ýüregimden arzu edýän. Halipa şeýle saadlary döredeniňizde size köp sag bolsunlar aýdýar. Taha gaýaly özüňizde bir näçe ägirtler agdak geçdiňiz. Şolardan öwrenen gatlaňyzdan bir ýaş nesillemede ýetirmekde bir arman ýadaman zähmet çekmeňiz. Size arzu edýär, janyňyz sag bolsun. Siziň şu gepleşiňizde gelip beren gyzykly gürüňlüğüňizde de köp sag bolun. Hormat prezidentimize jan saglyk arzu edýän, tutýan tutumly işlerinde rewaçlyk arzu edýän. Mehman adamlar bir gepleşigimden şu gerekli sahny geçirip oturýar. Sunwatyn haqqy onlary, mehriban, gahrman arkada prezidentimizden janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, ýyl ýurt behbetli, bütün adamlar ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň hemişe rewaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ýene ýaýlymda duşýança hoş sag bolun.